Türkmenistanyň döwlet telewizionyny korrupsiýa jinayetlerine aýplanýan we öz etmişlerini boyun alyp öz-özlerini ýazgarýan elleri gandyrly adamlar görkezdi. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 8-nji dekabrda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine Türkmenistanyň baş prokurory Serdar Mälikguliýew ýurdun käbir garly kärhanalaryna we Türkmen Howa ýolları agentligine korrupsiýa jinayetleriniň üstüniň açylanyny hasabat berdi. Döwlet mediasyna görä Balkanabad garly kärhanasynyň direktory Juma Mehmet Hojaýew kärhananyň däne saklaýjy bölüminiň başlygy Ezber Gylyç Baýjanow bilen öz jogapkärçiligine garly önümlerinden bir kanun unu we kepe öndürüp olary bir kanun satmakda aýplanýar. Şeýle-de Bäherden garly önümler kärhanasynyň däne saklaýjy bölüminiň müdiri şol bir wagtda kärhananyň wagtlaýyn ýerine ýetirji direktory Guwonç Tähedow buğdaýy bir kanun satmakda we döwleti aýratynly meçberde ziýan ýetirmekde aýplanýar. Resmi media jinayet jogapkärçiligine çekilen resmiýetiň hadyýetiň hökmi bilen 12 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini habar berýär. Azatlyk radiosu ýylyň dowamyna ýurdun dürli sebitlerine ýylatyň ýeňillikli un paýlaryny almakda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary galy berse-de ýurdun käbir künjeklerine ýerleşýän garly kärhanalaryna girişilen derňewler barada habar berdi. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisine baş prokuror Türkmen Howa ýolları agentligini korrupsiýa jinayetleri barada hem hasabat berdi. Howa gatnawlarynyň başgulunyň başlygynyň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Kerim Kerimow taşaryk howa gatnawlarynyň uçur biletleri üçin dürli raýatlardan para almakda aýplanýar. Onuň tanyşlary Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary Abduresul Mammadow we Çary Meredow arada durup uçur biletleri üçin para alyp bermekde aýplanýar. Şeýle-de uçur biletleriniň satyjysy Cennet Goçgorguly we Raýat Toýguly Artykniýazow bilen dilleşip uçur biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne müşterilerden para almakda aýplanýar. Taşary ýurt howa gatnawlarynyň uçur biletlerine bagly korrupsiýada aýplanýan adamlar sentýabr aýynyň dowamyna müşterilerden para alanyklaryny döwlet telewizionyna boyun aldylar. Döwlet mediasyna görä kaziýetiň hökmü bilen howa gatnawlarynyň başgulunyň başlygy Kerimow 13 ýyl, bilet satyjyda Goçgorguly we 8 ýyl 3 aý, Raýatlar Mammadow we Meredow 12 ýyl, Artykniýazow 11 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edildi. Azatlyk radiosu hususan Türkmenistanyň pandemiýa bilen bagly halkara hereket çäklendirmeleriniň tapgyrlygyny gowşadyryp başlanmagy bilen uçur biletleriniň töweregindäki kynçylyklar, biletleriň döwlet bahasynyň üstüne para bermäge mejbur bolýan ýolagçylar barada habar berdi. Resmi media uçur biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne müşterilerden paralan howa gatnawlarynyň başlygynyň hemde birinji derejeli bilet satyjysynyň öz wezifelerinden hyýanatçylykly peýdalananyny aýdýar.